Essalamu Aleýkum YouTube'daky dostlar hemmäňize hoş geldiňiz diýos. Janyňyz saglykda hemişe aramlykda hemişe topgaçda gezip ýören bolsaňyz bu günem bir dane vlog videony dolýan. Köp dostlarymyz biran dostlarymyz bar ekende ýorum biten ekeni Afganistan türkmenleri diýýär. Hemişe Afganistan diýen ýok Afganistan türkmenleri diýýär. Ýani gepleşlerinden mälim diýýär. Ýani sözleşlerinden mälim diýýär. Ýani I understand you can understand me. Ýani mundan terjime edeýinmi saňa? Ilim bilýos diýip biler bar, hawa açamyz ýok. Ilim bilsek-de ilimiň insan, ilim insan etýän insanlary. Bir ýerde o dostlarymyzda bu peýamlar barsyn. Dostlar, biran dostlarymyz biten eken-de, olara ýazdym, muny aýtdym. Olar ýani bu hatlary terjime etdirip görsün insanlaryny görer-de, bu näme diýip aýtdy maňa diýip. Ýani özi kaşka bilenem ýok ýani. Biler her ýerde. Ama men iňlis dilinde aýtdym. Ýaşaýan kişileri Urupa kişilerdäki dilini aýtmadym. O dilde geplesem terjime etmek Türkmenistanda tapylmýar dostlar. Ýa Türkmenistandaky dostlar hemmäňize saýgym bar, saýgylarym, üstünlik arzuw etýän. Ama biran türkmenler Afgan Türkmenistanda meni köteliýärler. Ýani türk dilinde aýtýanda ýaman taryp etýärler. Oňa görä içim ýanýar. Oňa görä bu mesajam gönderdim. Bolýar, gep köp çozmýorys. Doganlarym, arkadaşlar bugün derýa gelipdik. Bu ýerden bularyň eksini wideolaryny köp getirmeýär. Bu şekilde. Gördüňiz. Derýa. Huu. Videolar hem o ýerde. Gördüňiz dämi? Derýa, derýa. Sag. Dostlarymyz. Garan, görünýär dämi? Görünýändir. Bu ýerde köp geplemýän, suwuň sesi köp bar. O sebäpden görünýär. Anca ajaýyp manzara. Bu ýere dostlarymyz bilen dostlarymyz soran bolarsyňyz bu ýer nire? Bu ýere Urupak şweriň Swiden. Swiden ýerinde ýaşaýar. Swiden ýerinde. Bilen dostlarymyz görerde wideolary o sebäpden. Okay, I was drunk as hell. Okay, but so were you. The same flight, same row, the same hotel. That sounds fake, but this is the truth. Why don't we just go back, back to where we came from? Summer air, summer air. Why don't we just go back, back to where we came from? Summer air, summer air. Let's go back, let's go Let's go back. Let's go now, Let's go back. let's go now. Hawa dostlar, mana bu da çöpli kebaby. Türkmenleriň çöpli kebaby diýen ýaly, misal çöpli kebap gurşadylar dostlar. Daragtdan. Hawa dostlar, wideomda astasadan hudaýara etmäne başlaýan sizler bilen. Hemmäňize ýorumlaryňyz üçin minnetdarlyk bildirýän. Ýagşy ýorum biten insanlara ýüzlerçe hyzmatynda, ýaman bitenleriň hem-de olar-da dostumdyr. Hiç wagt ilim bilen insanlar hiç wagt ýaman gören insanlary ýagşy görer. Men hiç haýsyňyza ýaman diýip bu ýerden bir näçe diýmeýän, amma ilim insan etýär. O sebäpden sizleriň düşünje pikirleriňizi bilýäris, oňa görä bir zat diýmeýäris. Ýaman adam hemişe ýaman boljakdyr. Oňa. Hudanyň özi towfyk bersin diýer-ä. Başga hiç zat diýmeýän. Hawa dostlar, mende näme sizler aýdyrsyň wideo paýlaşýar, suwuň içinde paýlaşýar, daşarlarda paýlaşýar diýip bir pikiriňize geler. Ýutubda wideo paýlaşýan ki gezenlerime, aýlananlarymy, dostlar bilen birlikde gezenlerimi biran ýerleri ýagşy ýerlerini wideolaryny dolýan. Hemişe wideo dolup ýöremok biran ýere höwesime gelýär şu wideo paýlaşsam şu dostlaryň göwnüne ýakar diýip pikir etdim-de oňa görä wideo dolýan dostlar. Ajap ýane gözel manzaraça garaň suwa. Daragta garaň daragt. Gaşyň üstünde. Şirin suw. Biran dostlar hemişe aýtýar ýagny Ali öwünýärsiň Urupa kişilere. Men Urupada ýaşaýan dostlar. Urupada kabullygym Urupada, Urupada men oturmysym, okulym, dillerine, zatlaryna bir ýerde ýaşaýan. Wetenim aram bolsa wetende ýaşamak isleýän, amma wetende Afganistan diýýärler türkmenistanlylara. Afganistan diýgeni näme bolar sizlere? Afganistandan bilýärsiňiz kynçylyklar bar, köp hallary bar. Meniň o tarapda köp kynçylyklary bar. Amma men ýapa bilmen, elimden geljek iş ýok, ýani näme diýim. Sada bir doga edibilen Hudaýym ýani towfyk bersin ynsanlaryna bir gün ukudan öňde oýansynlar Afganistanymyzda ýani kelle harap ynsanlar bolmasynlar diýip umyt etýän. Başga näme diýen elimden geljek iş ýok ýani. Biraz agzymdan gelen biran gepleri gaty gaty biran gepleri aýtsam dependen ýani Afganistana barsam mene ýani janym hatara girýär dostlar. Oň üçin agzyma geljek närselere ýalaýdan diş kala agzyň bela diýýär. Ýani sözüň bela. Ýani öyle bir gep bar dişiňi ýumsaň geplemiyorsun. Dişiňi açsaň näme diýeýin dostlar aýtjak sözüm ýok. Youtube kanaly begeniň, begenseňizem özüňiz bilersiňiz, begenmeseňizem men şeýle wideo paýlaşdym. Sag boluň, saglykda ýaşaň, hemişe kamýapda boluň. We were lovers for the first time Running on the red lights The middle finger was a peace sign, yeah We were sipping on emotion Smoking and inhaling every moment It was reckless and we owned it, yeah, yeah We were high and we were sober.